Alana berene nesip etsin. Biznes Türkmenistan kanaly bilen galyň. Aşaky çekmänem açyp görkezeli. Ine hemme zady ýerinde. Ine hormatly ildeşler, başladyk dostawkalarymyza. Ine şu müşderimiz Köýtendagly. Nomer hemme zady faktura üstünde ýazylgy. Häzirem ine ýeke-ýeke hemme zadyny kak položno düzüpbejik işledibermeli edip kliýentimize şeýdip ugratýas. Köýtendaga alan doganymyza nesip etsin. Nesip bolsa haýryny görsün. 128 lik ýumurtga alýan inkubatorymyz hem 12 woltda işledip bilýär, hem 220 de işledip bilýär. Häzir ugradarys. Ine mähribanlarym, hemme zadyny şeýdip bijik goýduk. I ýerine goýýas häzir. Ştekerlerini çataýmaly diňeje. Şondan çok güzel korobkalaýas. Ýene bir gezek görkez içini. Korobkalamanka hemme zady içindedir. Ine, aşaky çekmänem açyp görkezeli. Ine hemme zady ýerinde. Bol. Şeýdip ýapyp korobkajygyna, korobkany açylymy? Şeýdip ýeke-ýeke ýüklerimizi ugradýarys. Bize zakaz edip goýanlaryňky nesip bolsa bir-iki günüň içinde hemmesini dostawka edip ugradyp dynarys. Allana berene nesip etsin. Biznes Türkmenistan kanaly bilen galyň. Adreslerini üstüne goýup, evet, boşuna. Beýleliğine goýaý, uçmaz ýa. Hmm. Ne? Ne häzir ugradýas. Bakın. Ne hormatly ildeşler, inkubatorymyzy ugradyp otyrys. Şu bir korobka.